Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov 5-nji ýylyna Daşowut welaýatyna iş saparyna amal aşyryp täze elektroenergetika desgarlarynyň açylşyna gatnaşdy. Bu sapar bilen baglylykda Sebitiň çägünäki käbir iri ýollarda awtowulaw hereketi bölekleýin çäklendirildi. Bular barada da Türk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Prezidentiň sapary bilen baglylykda Aşgabat Daşowut gara ýolunyň uğru bilen welaýata gelýän awtowloglar 4-nji iýunda akşam saat 8-den soňra Sebitiň çägine goýberilmedi. Daşowut şäherinde diňe 2015-nji ýyldan soňra öndürilen ak renkli awtologlaryň hereketine ruhsat berildi. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berdi. Şol bir wagtda ýokary derejeli saparyň öňe türüsine şäheriň çägine arasatçylyk we awadanlaşdyryş işleri ýaýbanlandyrylypdyr. Prezidentiň uçury çarşyny bugün ýer bilen Sebitiň halkara howa menziline gondy. Döwlet telewizionyasy aýdym saatly garşy alyş dabarasyny görkezdi. Biraz soňra prezident awtowulagda täze elektroenergetika desgarlarynyň ýerleşýän ýerine bardy. Döwlet medeniýetyne görä Balkan Daşowut ýokary bolup asma elektrik geçirjisiniň we täze elektrik beketleriniň gurulşy ýurduň bitewi energiýa ulgamyny halkalaryny birleşdirmegi gödeňine tutýan iri taslamalaryň çägüne durmuşa geçirildi. Ýurduň energiýa ulgamlaryny özara birleşdirmegi nazarlayan taslamanyň ilkinji tapgyry ýokary bolupda Ahal Balkan asma elektrik geçirjisi 2021-nji ýylda işe girilipdir. Bu taslamanyň ikinji tapgyryna Mara Ahal asma geçirjisi 2023-nji ýylda ulanylmagy berilipdir. Daşowutda urulan täze elektrik beketlerine Birleşen Ştatlaryň General Electric, Fransiýanyň Schneider Electric ýaly iri kompaniýalarynyň enjamlary ornaşdyrylypdyr. Döwlet medeniýetyne görä ýurdun bir bitewi halkalaryň energiýa ulgamynyň düzümindäki täze elektroenergetika desgarlary içerik sarf edijileri elektrik energiýasy bilen ygtybarly we bökdönüşsiz üpjün etmäge ýardam berer. Şeýle elektrik energiýasynyň daşary ýurtlara ýeberilýän möçberlerini artdyrmaga goşant goşar. Uzunlygy 571 kilometr bolan asma geçirjiniň ugruny türkmen gurulşçylar tarapyndan 1441 san elektrik tütünler oturdulypdyr. Döwlet telewizionyasy prezidentiň Demirgazyk Sebit amal aşyran saparynyň dowamyny güýje girdilen bölekleýin hereket çäklendirmelerini agdamady. 4 saatlyk mehmana 40 gün öňünden taýýarlyk görüldi. Diýip bir şäher ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylar prezidentiň Sebit amal aşyran saparynyň dowamyna özleriniň iň köp garaşan zadynyň ýollaryň açylmagy bolandygyny aýdýarlar. Prezidentiň Sebit amala aşyran saparynyň dowamynda vilayet ýaşaýjylarynyň durmuşyny gowlandyrmaga degişli möhüm çözgütler kabul edilmedi. Ýylatyň iş üpjünçiligini gowlandyrmak barada aýdylýan sözler diňe söz bolmagynda galýar. Daşowut şäheriniň hem Göröwli etrawynyň ýaşaýjylary prezidentiň saparynyň dowamynda hereket çäklendirmeleriniň aradan aýrylmagyna, ýollaryň açylmagyna garaşýarlar. Diýip bir Sebit ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrunda şükde aýtdy. Döwlet medeniýetyne görä Serdar Berdimuhamedov saparyň dowamyna Demirgazyk Sebitiň ýaşaýjylaryna 200 san ýolagçy awtobusyny hem sowgat beripdir. Türkmenistanyň döwlet ýol başçylarynyň Sebitler amal aşyran saparlarynyň dowamyna yerli ýaşaýjylaryň awtowlaglaryň hereketi köplenç bölekleýin çäklendirilýär. Şeýle köçelerde diňe öndürilen ýyly köne bolmadyk ak renkli awtowlaglaryň hereketine ruhsat berilýär. Ýurdun çägine täze elektroenergetika desgarlary ulanylmagy berilýän mahaly hususan amatsız howa şertleri ýüze çykan halatyna ýylatyň elektrik üpjünçiligine ýygy-ýygydan bökdönüşlikler ýüze çykýar. Elektrik geçirjileri hatardan çykýar. Bu ýagdaý hususan etraplarda we owa ýerlerine yerli ýaşaýjylaryň gündelik durmuşyna oňaýsyz täsir edýär. Hökümetçi neşirlere görä 2013-2020-nji ýyllar aralygynda ýurdun Ahal, Lewap we Mar welaýatlaryna 8 san iri gaz turbinaly elektrik beketleri işe girilipdir. Ýurdun çägine jem 12-den gowrak köne we täze iri elektrik stansiýalary hereket edýär. Şeýle-de yerli neşirler ýurdun bir bitewi halkalaryň elektrik ulgamyny döretmek taslamasyny durmuşa geçirmekde. Aziýanyň Ösüş bankynyň kart serişleriniň hasabyna zerur enjamlaryň satyn alnanyny aýdýar. Prezident täze elektroenergetika desgasynyň açylyşyna gatnaşyp günüň ikinji ýarmyna paýtagyt Aşgabada dolandy. Türkmenistanda täze virus ýaýraýar dümewe meňdeş alamatlary bilen geçýän kesele uçuran hastalar tagam we ýyz duýmak ukybyny ýitirýär. Medisina hyzmatlary bolsa hemme el ýeterli däl hyzmatlaryň hiliniň pesligi we bahatynyň gymmatlygy adamlaryň saglygyny howp astyna salýar. Azatlyk habarçysynyň 6-njy ýyłynda beren maglumatyna görä, dümewe meňdeş virusyň täze bir görnüşi paýtagtda ýaýrapdyr. Bu dümewe sezebar bolan hastalar özleriniň iýän iýmitiniň tagamyny duýmaýanlygyndan we burnunyň iý salmak ukybyny ýitirmeginden şikayet edýärler.
dip habarçymyz aýdýar. Habarçymyz tagam we ýyz duýmak ukybyny ýitirmek ýaly alamatlary bilen geçýän keselçiligi anyklamak üçin ýeterlik çäre geçirilmeýänligini aýdýar. Paýtagtda ýaýrayan bu täze wirusyň nämedigini we onuň koronavirus bilen bagly bolup bolmadygyny ýurdun saglygy saklaýyş resmiýetlerinden anyklap bolmady. Şu çakaçynlyk COVID-19 keseliniň ýekejede ýagdaýyny resmi derejede ikrar etmedik. Türkmenistanda koronavirus testleri geçirilse-de netijeler ma'lum edilmeýär. Bu aralykda kadaly medisina hyzmatlary ilat köpçüligine el ýeterli däl. Saglygy bejermek üçin talap edilen maddi çykdyjylaryň artmagy bilen bir wagtda hyzmatlaryň hilini aşaklamagy Türkmenistanlylaryň aladalaryny artdyrýar. Azatlyň habarçylary medisina hyzmatlarynyň hiliniň pesliginiň adamlaryň saglygyny hof bastyna salýanlygyny belliýärler. Hastaların geçirilen operasiyadan soň gaýtadan gosmaça operasiya mätäç bolan ýagdaýlary köpelýär. Meselem, kör içerisine ayırdan hastaların ýagdaýy gowulasman, hasam bitirilýän ýagdaýlary köp bolýar. Gosmaça operasiya edilen wagtynda içerisiniň näme dogry tikilendigi ýa-da başga bir organyna çatylandygy anyklanýar. Şeýle ýagdaýlar köpelýär. Bir lukmanyň geçiren operasiýasyndan soň başgasy gaýtadan kesip ýalňyşlary düzeltmeli bolýar. Netijede hasta ejir çekýär. Kä wagt ömürlük maýyp bolýar. Dip Aşgabatly Lukman anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk bilen gürleşen Lukmanlar medisina hyzmatlarynyň hiliniň peselmegini korrupsiýada görýärler we paraxorlugyň medisina ugrundan berilýän bilimiň hilini iňňän goşadanlygyny, okuwa derek çäreleri çekilýän studentlaryň soň Lukman bolup işe yerleşmeginiň de tanışlygy we para bilen bagly bolýanlygyna ünse çekerler. Uzak wagtlap saklanýan korrupsiýa saglyk saklaş pudogynyň degradirlemegine getirdi. Medisina universitetine girýänler 50 000 Amerikan dollaryny çelinip para berip girýärler we soň Lukmanyň diplomy bilen tamamlaýarlar. Şunky gün biz şonuň erwet netijelerini Lukmanlaryň taýýarlyk derejesinde görýäris. Lukmançylyk kärine eýe bolan müňlerçe pethünärli 50 diplomly Lukmanlar häzir Türkmenistanyň ähli saglyk merkezlerinde we hastaxanalarynda ilatyň saglygyny barlamak we bejermek işini alyp barýarlar. Dip anonim gürleşen saglyk resmi aýdýar. Aýallaryň saglygy boýunça işleýän Lukmanlaryň gurrun bermegine görä akuşer we ginekologiýa ugrunda ters bejerigi zerarly dünýäsini täzeleýän zenanlaryň ýa-da hemişelik maýyp galýan we soň çagy dogrup bilmeýän aýallaryň sany köpelýär. Göwrellik wagtynda dogry bejerigi berilmän Lukmanlaryň öz wezipelerini sowuk sala garamagy netijesinde göwreli aýallaryň we çagy dogran wagtynda ganyny saklap bolmazdan bimahal ýogalýan halatlary bolýar. Bäbekler ejesiz ýetim galýar. Pajygaly wakalaryň sany artýar. Dip Lukman aýdýar. Türkmenistanda raýatlaryň saglygyny bejertmegi uly mesele bolmagyna galýar. Maddi mümkinçiligi bar adamlar saglygyny daşar ýurtlarda bejertmegi makul tapýarlar. Türkiýe, Hindistan we Orsiýa türkmen raýatlarynyň saglygyny bejermek üçin köp barýan ýurtlarynyň arasynda galýar. Türkiýanyň hastaxanalarynda işleýän türkmen Lukmanlarynyň azatlygy gurrun bermegine görä Türkmenistanda operasiýa etdirip, soň Türkiýe agyr halda barýan hastalar köp duş gelýär. Türkiýedäki Lukmanlar hem türkmen hastalarynyň käbirine goşmaça operasiýa etmeli bolýan halatynda ozalk operasiýasynyň ýalňyşlyklarynyň anyklanýanlygyny, hastalaryň bedenlerinde medisina gurallarynyň demir bölekleri we başga medisina serişdeleri ýaly zatlaryň hem tapylýan halatlarynyň bolýanlygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň saglyk resmiýetleri pudakdaky problemalary açyk agzamýarlar. Türkmen medeniýeti saglyk pudagynyň üstünlükli özgörýänligini habar berip gelýär. Liwaply bilim işgärleriniň ençemesi özleriniň hepdede 36 sagatdan artyk işläp, goşmaça gazanç etmek mümkinçiliginiň çäklendirilýändigini aýdyp, nägilelik bildirýär. Olar bu çäklendirmäniň paraxorlugyň möjemegine getirýändigini, para beren bilim işgärleriniň ondan goşadyrmak üçin azat edilýändigini belliýärler. Bu barada Liwaply muallimleriň ençemesi anonim şertde Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Men işleýän mektebimde direktoryň soraýan parasyny berip bilmeýänim üçin maňa hepdede 24 saat iş wagty hem berilmedi. Mundan gelýän girdeji maşgalamy eklemäge ýetmeýändigi üçin hususy eýçilikdäki bilim merkezinde işe girdim. Indi şu aýdan başlap bu merkeziň başlygy mektepde okujan sagadym bilen merkezde okujan sagadymyň
umumy tananyň 36-dan geçmeli däldigini, ondan artyk okutmagy hakymyň ýokdugyny aýdýar. Dip Türkmenawatly muallim belledi. Bu çäklendirme bilen orta mekteplerdäki işlerinden soň Türkmenawat şäherindäki Çärje we Dänew etraplaryndaky hususy bilim merkezlerinde sapag okudyp, goşmaça gadan çedýän muallimlaryň ençemesi %100 bolýar. Olaryň tasdiklamagyna görä bilim merkezleriniň başlygy bu çäklendirmäniň sebäbini Türkmenistanyň bilim hakyndaky kanunynyň 53-nji maddasy bilen düşündirýär. Bilim ulgamynda zähmet gatnaşyklaryny kesgitleýän maddada bilim edaralarynyň pedagogik işgärleri üçin hepdede 36 sagatdan artyk bolmadyk gysgaldylan dowamlylykdaky iş wagtynyň bellenilýändigi aýdylýar. Ýöne bilim işgärleri özleriniň döwlete değişli bolmadyk bilim merkezlerinde goşmaça gadanç edýändiklerine ünsü çekip çäklendirmä nägilelik bildirýärler. Bu meseleni çözmek maksady bilen döwlete değişli däl bilim merkezlerinde zähmet gatnaşyklary hakyndaky kanunlary öwrenmek üçin ýurdun zähmet kodeksini we bilim hakyndaky kanunyny hem açyp gördük. Emma hiç zat tapmadyk diýip Çärjewli bir muallim belledi. Ýurdun bilim hakyndaky kanununda bilim edaralarynyň hereket etmeginiň şertlerini kesgitleýän 15-nji maddada eýetçiligiň döwlete dahalsyz görnüşdäki bilim edaralarynda bilim bermek we işgärleri hünäre taýýarlamak işini ygtyýarlandyrmagyň, bilimiň hilini döwlet gözegçiliginiň, bilim işiniň döwlet akkreditasiýasynyň meseleleriniň Türkmenistanyň ministrler kabineti tarapyndan tasdiklanylýan kadalaşdyrjy hukuk namalary bilen düzgünleşdirilýändigi aýdylýar. Bilim merkezleriniň başlyklary muallimlere beren maglumatynda bu düzgünleriň muallimlaryň ýadamazlygy üçin bilim ministrligi tarapyndan kabul edilendigini, özleriniň edip biljek zadynyň ýokdugyny hem aýdýarlar. Ýöne muallimler bu çäklendirmäniň paraxorlugyň möwjemegine getirýändigini, para beren bilim işgärleriniň ondan azat edilýändigini we olaryň hepdede 36 sagatdan has köp sapak okudyp, goşmaça gadan çetmegine ruhsat berilýändigini belleýärler. Bilim merkezleri mugallimler bilen alalaşyp, ýagny olardan para alyp okuwçylaryň goşmaça toporlaryny döredýärler we olardan gelýän girdejiler gara bugalteriýada hasap alynýar. Beýle etmeklik bilen bilim merkezi döwlete tölemeli salgytlary tölemeýär we goşmaça sagatlar üçin mugallimlerden para almak mümkinçiligi döreýär. Dip Velayet Baş Bilim Müdürlüğündäki çeşmämiz aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada welaýatyň bilim resmiýetlerinden tesbir alyp bilmedi.